Dogryny tapjak bolsaň, dört däne jamaat rahnama etdir Allah Taala. Fakat Kuran diýmäpdir. Fakat pygamber diýmäpdir. O näme diýip? Çünki Kurany dogry düşünmeklige, dogry düşündirmeklige pygamber gerek. Bular bir öz jaýynda gerekli gürrüň. Indi pygamber hemişe ýok. Näme etmek bolýar? Pes şu pygamberler, pygamberler hemişe ýok. Pygamberiň janyşinleri bar, syddyklar bar, şehitler bar, sulahalar bar. Şol gawy-gawy adamlar ki, şol Kurana görä, sünnete görä ýaşaýar. Biz dogry ýoly şolardan tapmaly diýip Allah Taala biz adamlara garşy näme etdi? Adres berdi şada. Pes Mufti Şebi rahmetullahi aleyh näme diýýär şada? Dogry ýol tapjak bolsaň iki zat gerek diýýär. Bir Kitabullah gerek. Kitabullahyň içinde Allahyň aýdany bar, pygamberiň aýdany bar, fukahalaryň aýdany bar, ejma ummatyň meselesi bar. Şu dört zadyň yzyna şu bir Kitabullah gerek. Ondan soňra Rijalullah gerek. Allah diýip beren adamlar gerek şu arada. Allah diýip beren adamlar kim kim? Ine hem Allah da şolar aýtýar. Pygamberler, biziň adamlar pygamber ýok. Syddyklar bar, şehitler bar, sulahalar bar. Pes şu Kitabullahny dogry düşünjek bolsaň, Kitabullah dogry amal etýärmi ýa etmeýärligini biljek bolsaň, şu şerigata görä adamlaň yzyna düşmeli. Şu şerigata görä bir adamlar näce bilmeli musulman dogan? Ine kem göde amal etýän ulamalaryň yzyna düşmeli. Ama Allahyň yzyna düşmelimi? Ýok. Mufti Merdanyň yzyna düşmelimi? Ýok. Kimiň yzyna düşmeli? Hanefi mezhebiň yzyna düşmeli. Maňa saňa dogry ýol Hanefi mezheb. Her kim kim antagada ýumrugyny düwelle başy biziň alyp barýan ýolumyz hak diýip. Şuň birazjyk başam barmagyny gaňyrdan görüň. Tagsyr, mowlud aýtdyryp başyňa ýyla on iki aý, Hanefi mezhepde nirde başydy? Nirde başydy? O bedagat hasene ahym bu näme aýby bar? Bedagat hasene bolsa sen bildiň bedagat hasenäni. Ine lekem Fethul Kadir şi. Hanefi mezhebiň kitaby. Ine lekem Reddul Muhtar şi. Hanefi mezhebiň kitaby. Sen 1400 ýyl soň gelip ýaňky bedagat hasenäni sen düşündiňmi? Biziň geçenlerimiz düşünmäpdirmi? Hanefi mezhepden getir, göze sürme. Aşa nezri falan falan diýip pişirýärsiň, teneke şu gün jelesini tutýarsyň. O sen getir şuny Hanefi mezhepde nirde bar? Nirde aýdylypdyr şi? Pes hakykat ýol tapjak bolsak iki zat gerek. Bir Kitabullah, bir Rijalullah. Allah diýip beren adamlaryň eline düşmeli. Hemmesi men Allah diýip aýtýan ýalak bolýar. Bir azajyk bar, hem başam barmagyň gaňyrda gör. Allah diýip beren diýmeli belli bolar. Hanefi mezhepden nirde bar? Düýn gün dost oglanlaryň biri deň urdy. Afganistana bir pir gelipdir diýip. Zeňňur kepleşdim diýýär tagsyr bilen. Eý, bilbil ýaly saýrap dur diýýär, saýrap dur diýýär. 20 dagada kepleşdim. Äslen bir geň-geň gürrüň, aý bir tüýji kepleýär diýýär. Tagsyr bir zat sorajak diýdim diýýär. Näme sorajak aýdyber. Şu öliginden aý, kyrky, ýüzi ýyly pişirýärler-ä. Näme bolmuş, dogrumy şo diýdim diýýär. Oňa kitap gözlemeli bolýar diýdi diýýär. Men diýdim 70 ýyllap bir kitap gözle anca diýdim. Hanefi mezhepde ýok da şo diýdim. Muňa gezek gany kitap gözlemeli. Doňuz ýaly bilýär ahym şo dogry däl. Sadaka bermeli diýen gürrüň ýok. Sadakany ölä eltip bermeli bilýän dirä, ýetime, dul zenana, metjide, köprä eltip, sadakany eltip bermeli. Emma kitapda zyýafat tutmaly. Şu aý 40 ýüzi, şoň kitap zyýafat diýip aýtdy. Pes dogry ýol tapjak bolsa näme etmeli? Şol Hanefi mezhebi yzyna düşmeli maňa, saňa şo ýol.